Güçten, güçten görmeyeyim seni. Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowum ýagdaýlaryňyz janyňyza sağym okap işläp ýörsiňiz saman. Bugun kabzora gatykän oglan garaşdy. Bu maşin bizde biraz gytrak bolan soň menem tap bilmedim. Aýopşam biraz gaharlandym, ama tap bilmediğim üçin sebäbi kän oglan haýyst etdi-de şu maşin abzor edäň diýip. Bolmasa şu maşin gatyr ütköşük adam ýok. Ýöne biziň ýurdumyzda gyt, az we fanady kän maşinlaryň biri Toyota Avrion. Ревели наши голоса. Näme üçin biziň ýurdumyzda bu maşin az diýip sorajaklar olar sirazo. Bu opşu çıkarılma sana mazır oglanlar. Bu maşin öküz kelle. Öküz kelle bilen kän bir tapagy ýok. Bir внешний видinna bar. Öňkü faralar, ýetki faralar, bamper çalaja ütköýe. Bollu başga hiç zady ütgän ok. Ýöne bulan taradasy bardyr. Ana ol has ütköşük we biraz güýçlendirilen gelýär. Diskalar ütköýe. Bu maşiny biz 3,5 XL öküz kelle bilen deňeşdirip bilýär. Bu maşiny biz 3,5 öküz kelläň Avstraliýakasy diýsem bolýar. Düşündiňizmi? Avstraliýaň rynygy üçin we käbir Aziýa ýurtlarynyň rynygy üçin edilen maşinlar. Toyota kompaniýasy öndürýär. 2007-nji ýyly öndürip başlaýar. Edil öküz kelle ýaly. Muny 2017-nji ýylda besedýär. Düşündiňiz, 2017-nji ýyldan soň Avrion ýokdur. Bary ýok iki pokoleniýasy bar. Ana şu Avrion bar we Европейка Palta Camry var, Russiýanyň zborkasy. Bileňiz? Ana şoňa meňzäp duran çalaja ütke. Ana şoňalyk Avrionlar. Şu ýerde suratyny goýun. Bary ýok iki pokoleniýasy bar. Maşin az çykardylar. Hemme ýer üçin däl, şoň üçin hem biziň ýurdumyzda da az. Mena bu maşiniň gaty bir fanat däl oglanlar. Gün öňünden aýdyn, ýöne fanady gatykän. Gatykän oglan şunu gowurýar. Köp oglan şul Avrion Camry'dan müňetse gowy diýip pastiýany jedel edýär. Muňam fanatlary edil BMW fanatlary ýaly, BMW fanatlary bolýar, BMW-dan başga maşin gören ok gözi. Ya Mercedes'in fanatlary bolýar, Mercedes'den başga maşin gören ok gözi. Ana edil şoňalyk Avrion. Bolmasa şu maşin kim bilen nähil jedel edilenne, nähil spora girilenne arkaýyn aýdyp bilýär. Şu maşin 3,5 XL öküz kelleden hiç tapagy ýok. Motor ham şolurdat, korobka ham şolurdat. Ýa aýtdym, taradasy diňe ütgändir. Oňa motor şolurdat da biraz usilini gelýär. Şu ýerde polny hemme jedeli yapmak üçin biz hökman şu maşiny öküz kelle bilen deňeşdirmeli. Tapyp bilsem 3,5 XL öküz kelle getirip görkezjek. Bilşiňiz ýaly Toyota kompaniýasy her regiona görä maşin ütköp çykarýar. Mysal üçin Ýewropeka, Ýewropaň rynygy üçin, onun bizni Halici diýäse, Dubaýyň rynygy üçin birazçyk çalaja ütkötýärler. Amerikanka çalaja ütköşük bir ütköşmesi ýok. Şol bir motor korobkalar. Diňe bir ýanky pavorotnyň rengi başgarak, ýa farasy çala ütköşürek. Dubaý üçin, Ýewropaň rynygy üçin edilenlerde fara ýuwançy bolýar. Amerikan rynygy üçin edilenlerde ol ýok. Ana şoňalçyk melaşny zatlar bilen tapawutlanýar. Berde de edil şoňalyk. Indi arada oglanyň bir jaň edýär. Berde ba bolmak mal Balkan oglanyň biri imini şu Avrion diýip. Şu Avrion ne Lüboy 3,5 öküz kelle bilen çapşanyny alýar, men videolaryny gördüm diýär. Men özüme YouTube'dan tap bilmedim o videonu. Ba bolsa sizem göreň, tap bilseňiz. Avrion hemme 3,5 öküz kelläni oturtýar diýär. Bu nädip otursun? İkisiniň motor korobkasy şol zat. Ana şonsu berde bir aerodinamikasy ütgän adam ýok. Bu şu spoiler diýmeseň banan niýetinde biz onu. Bu jaşlarda ütköşük tapagy oýnamadylar. Ol dostumyzyň göreni tarada bolup biler. Sebäbi şulaň taradasy bar. Gaty az 330 atyn güýji çykarlan. 330 atyn güýji bardyr onda. 3,5 motor bolmasa edil şuňalyk ýöne tarada. Berde bolsa 280 at güýji bar. Abyşyn öküz kelleler ýalyk da. Näme üçin imini bu Avrion aldym men? Türkmenistanyň şu Avrion ýeketek imini şu renkde. Şu renkde başga Avrion ýokdur. Daşyndan serediň. Mena odan gördüm maşini. Sürk gördüm.
Abyşny öküz kelle. Öküz kelleden hiç ýyl tapawdyny bilmedim. Ýöne edil şu maşyny bir açyk owadan gördüm daşyndan seredýän. Diskaçyk owadan argentum ýanky renk çagaşy bir ütköşek zat. Prinsipi alsaň bolýar. Öňüne sizem seredýäňiz, menem seredýän. Öküz kelleden owadanmy? Men şu ýerde öküz kelläň bir suratyny goýunyň. На вкус и цвет товарища нет diýler. Her kim öz wkus bolýar. Edil şu wagt seredýän bolýan öküz kelleden biraz owadan ýalam bolupdyr. Näserdiň fara düýünden başga bamper ütköýe, ablutsovka ütköýe. Tumanka sam ütke, henne bir açyk. Bolly, başga zat ýok. Öňü biraz owadanragam öküz kelleden. Sevmeýän kommentariýada esasda siziň pikirleriňiz. Maşyny daşwyna baka beriň oglanlar. Göwnüňize ýaradymy? Erwedem däl bir zat da şu ýerde nirik sereseň öküz kelledir, ün seren olsaň öküz kelle kan awryon az bolyn, onuň azady isläde adam pakira bilýär-de. Belki şoň üçin biziň gözümizde owadan bolup görnýändir. Bu maşyna Dubaýdan paket alynan wagtynda 2010-nyň 8-nji aýyny 11 model bolup gitdi. Daşwyda erwetdäl öňünden ýyzyndan owadan edil ýyzyndan gün sereseň ekan owadan däl ýöne şu gapdalan sereseň owadan. Şu ýerde ýene aýtmaly zat krel, gapy, aynalar hemmesi öküz kelläňkidir. Hiç ýyl ütgän zat ýokdur. 3,5 XL ýalyk, bu da 17-lik şuňalyk zavodskoy diska diýilýär. Biz kulçowy dostup berde de bardyr. Öküz kelleden bu Avryonyň ýene bir tapawdy aerotinligi. Bu maşinlar diňe 3,5 motorda çykarlandyr. 2007-nji ýylda öküz kelle çykanyna 2.4 we 3,5 motorlarda çykdy. Ýadyňyza düşär, 2.4'lükler bardyr. Öňkü könüri birim 3,5'lyklar bardyr. Bular bolsa Avryon diňe 3,5 motorda gelendir. Polny fullur bu öden prastoy da ýokdur bu Avryonyň. Şuňalyk full gelendir. 2009-nyň aýagyna 2010 modellerini öküz kelleler 2,5 we 3,5 da geldi. Berde bolsa şondan soňam hiç ýyl motor ütgän däldir. Şol 3,5'lygyna gelendir. Köne öküz kelleler 2.4'de 3,5 elýär. Soň 2009-da restyling bolup 2009-nyň aýagyndan 2011-e çenli 2,5 we 3,5 motorlarda geldi. 2.4'lük motor polny aýyrly. Maşynyň salonyna geçelim oglanlar. Salona baka berin. Ana Avryonyň salony bir şu ýerde tapawdy Avryon ýazgy çykýar oglanlar. Bolly başga tapawy ýok. Galan hemme zady öküz kelle. Rul öküz kelläňki multirul oglanlar. Berde klimat, berde de öz monitorju bolmaly, onu aýyrtdyrlar. Eha bilen çykýan goýulan. Torpedasy edil öküz kelläňki ýaly. Şolur dizayn, şolur material. Berde şuňal çyk barda çok. Ana berde bar. Berde aýklatlarym hemmesi öküz kelläňki ýaly. Öküz kelle. Materiallar öküz kelle. Apşifkan dizayn öküz kelle. Ruçkalaryna çen öküz kelle daja. Berde start stop gelýändir. 3,5 XL öküz kellede de edil şuňalyk start stop gelýär. Alt skor Tiptronic gelýär olanlar. Tiptronic nämeligini bilmeýänler üçin. Abyşny avtomat korobka. Ýöne ruçnoýum geçirip bolýar. Çapsaýan ýagdaýynda berde lipstoklar da ýok. Ýöne şuňalyk. Ana birde geçip barýan 2, 3, 4, 5 şeýle gidýär. Şuňalyk pul çaşy. Ana Avryonyň puldy. Sideniyası XL öküz kelläňki. Polny dizayn, kojan tikilşi hemme zat edil şo. Salon tutuş XL öküz kelläň salony. Hissat ütgänik oglanlar. Hiç ýyl ütgeşme tapmadym berde. Berde şuňal çykýan setka goýulur. Zavod goýdäler, goýup berýärler. Ýöne zavod goýdäl. Izak setka da zavod goý. İçin otursaň Avryona barýanmy, öküz kellede barýanmy? Hiç ýyl tapawdy oglanlar. Süröňde edil şoňalyk. Yol tutuculugy, tormoz tutuculugy, ýöreýişi 3,5 XL öküz kelle. Ana öküz kelleden ýene tapawdy. Avryon ýazgy. Bagajnik. 2 san goýun sygýa. Şu ýerde ýa bilen tanıştyraýyn sizi oglanlar. Gatykän adam sorýar, gatykän oglan sorýar. Haýsy ýa gowy, haýsy amatly, opşa hem amatly hem gowy ýa sorýanlar üçin. Green Hill yurdumuzun önümi, içinin prisatkalary gowy. Apisi SP'dir seredin. Apisi SP. Ya gowy kim 10 ýaş 40 ya da
20-50 guýan olsa, arkayn guýup biler. 10, 40, 5, 30 olar indi gelýän etip bolsa, bakaşda şular wa arkayn ulanyp bilýäňiz. Maşina gapdalan seresen, öküz kelleden hiç el tapagy ýok. Gapdalan seresen öküz kelle. Yzyndan wapşe öküz kelle meňden hiç eli. Fara wapşe başka, bumper başka. Serdin spoileram başka. Ne in esasat motor berde bizde 3.5 motor 280 atın gücü nolan 100'e çennem 7,5 sekund. Abışını öküz kelle, abışını 3.5 Lexus Titanium olan ýalykda primerna nolan 100'e çen çıkışı. 100 kilometrede 13 litre yakka. Şulon taradası nolan 100'e çenni 6 sekundda çykýar. Sırk görelim ne? Aurionun fanatlary gaty gogorýaňyz bu maşyny. Görelim siz näme üçin gogorýaňyz. Bırak çıkan sener işledelim. Lügam yapacak. Lüg yapýarmy sevene bilýäňiz. İçine ses gelmedi abi. Ana bismillah. Sırk görelim anna. Bırak çık özüm öğren sağlayın. Yamany ýol tutdurma ýama. Yürüyüş elbette. Yani 3.5 motorluň hemmeten gün gelýär ya. Yumşaklygy edil öküz kelle. 3.5 XL öküz kelle gaty yumşak bolýanlar käy beriňiz. Öküz kelle gaty bolýan eken aýdyp S klasyna indi biz S klasyýasy S'ye dikilýär. Şoňa menip gaty diýerler, o gatyrak bolýandyr. Abyşny XL gaty yumşak bolýar. Aparat wyjyllaw ötere kenary aýyrdım da haýerlatyp bolýan eken. Aparat çykýançyň balýaşyklar hem gaty kendir o. Bu maşyna goşmaça hem gaty ýetikdir olanlar. Häzir ýolda barýakat. Men onu dinleden size. Ýöne bu zavatskoy däldir o. Zavatskoy kalankolar däl, soň goýulan. Bu videonu men şu wagt öýe barýakam alýan. Aňarda men aýdym açamok, hiç eli aňarda barlamok audio sistemasyny. Buny gorkadyň size häzir ýürüýdi. Haýyş edýän olanlar üçin audio sistemasyny her ýere gorkadyň. Bärde öz zavatskoyda goşmaçalar bardyr. Ana. Gördüňiz, hozun gatalysdan içine oturar ýalamda myň ýaly goýmak näme ýero. Ana bale edýän olanlar bar, ana bilen şunu ýapsa edip dinläp çykýar. Buna galyp çykýar ya. Ýaglary da tans edýär. Näzir barlak görelim. Bir mikrofon operatora bermedim sebäbi daşarda nasos işläp dur, oň ses eşdilýär. Hanuna basalyň. Yürüyüşüne gördüňiz. Ona da salonun. Yzada 2 tane adam var da. Ondan 8 sekundda çykdy. Statistikada olsa 7,1 sekundda. 7,5 sekund etmeler. Bizde 8 sekundda çykdy. Normal ol sebäbi maşyn uje hakby 2011-iň maşyny. Wagt geçdi. Atlaram motordaky garraýa. Normalmi? Elbette. 8 sekundda 7,5 sekundda çykdy. Normalmi 3,5 motorda. Serdin spokojno oturýan. Ýa aradyň ya. Yürüyüşüne görýäňiz. Hiç ses ýok, artykmasy salonu hiç ses ýok. Motoruň bir sesi içine gaty bir eşdilip baranok. To men polnu basýan. Maşyn elbetde ulanır. Sürk görýän olun has bir
mineniyam ütgüye. Yani men mineniyam gün sizin gözüňiziň öňünde ütkä otýar. Käwa şeýle bolýar da bir maşin bir sen halaň ok, ona soň sürüp görýän, Hyundai'da boldy menne şoň ýalak. Sürüp görýän daýdy. O maşin näme bolýan da? Awryonyň fanatlary indi men siz bilen. Nemenem awryon goryan. Ýöne 3,5 öküz kellänem goryan men iksele. Bada gowy. Inni Vineşnüýdne biraz öwrenşdim. Mana şuň uzak günlerden sürüp gelýän men Vineşnüýdne öwrenşdim. Love Story gidip turpam. Ýaş juwanlar. Tormoz tutuculugam o. Toyota'da. Toyota'nın hem emri gorýata. Prinsipi siz öküz kellen gorýan bolsaňyz, onda siz bu maşinam halarsyňyz. Ýöne şu ýerde bir zat da. Buň bahasy 3,5 XL öküz kelleden gymmadyrak. Sebäbi muň azlygy. Güneşni ütgüye az şu sebäpden maraz gymmat. Hemen fanady ken. Ýene bir zat. Fanady ken ýene ýaş oglanlar fanady. Ýaş oglanlaram maşinne pul harçlaya bilýän. Häzir ýaşly adamlaryň içinde maşina pul harçlayan gaty adyr. Galýarlar şu durşuna sürýärler, şu durşuna da soň satyp goýýarlar. Şu abzordan soň biraz minenýär ütköde oglanlar men. Gün siziň gözüňiziň öňünde minenýär ütköde. XL öküz kelleden indi awryon has gowuryan ýetemem bolýar. Bilemok bir kere Vineşnüýdni has ogodan görüp başladym. Ya imni şu maşin men göwnüme ýarady. Renk ütköş golan üçin men çömlü renk maşin has gowuryan. Bizde şu wagt käbir gelýär, şoňa çömlü renk maşin satýan bolýar. Ay renk çömlü lay arzan et, men renkini urjak satýar da. Nabarot çömlü renk ogodan bolýar. Ya şu alıcılar bakany özlär maşin arzan etmek üçin. Öküz kelleden bir açyk ogodan diýsem bolýar. Yok, edil öküz kelle ýallyysam bolýar. Sebä her kim öz kusy bolýar oja. Siz kommentariýada ýazyň. Öküz kelleden awryon ogodanmy? 3,5 öküz kelleden awryon ogodanmy? Ýa-da 3,5 öküz kelle ogodanmy? Haýsy has ogodan? İkisi şeýle dursa, haýsyny taýlardyňyz, haýsyny alardyňyz. Maşiniň bahasy bardy. Bizde şu wagt 3,5 öküz kelleler, XL'ler primerna $10.000. 2010 3,5 XL öküz kelle primerna $10.000. 2010'dur. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. 2008, 2007, 2006 olan bahasy arzandyr. Olar kän bir halap baranoklar 2010 has gowurýarlar bizde. Restyling da sebäp. 2009'un ayagından başlaya 2009'un ayağı 2010, 2011 ana şol öküz kelleler gowurýarlar 3,5 XL'ni. Şolong bahasy primerna $10.000 ve ondan galyp gidýär. Ondan aşakda normal zat tapylmaýar. Ýa $11-12.000 satylýan ba. Bu maşiniň bahasy primerna $14.000. Intak men toşny aýtmaýyn, ýöne eýsinden soraýar. Ýöne primerna $14.000. Polny fulla özüňiz gördüňiz, koja salon, klimat, lükluja, maşin bidi gowy, ütköşek renk, hiç kimde ýok renk. Başka awryonyň bahasy näçe? Onu gyzyklanıp görýär. Men bir gezek awryon da şowda görtdim ejen 2008-2009. Şo wagt $10.000 diýip aýtdymy? Primerna şeýler aktirler bahalar. Maşin bahasyna diýärmi? Ha o diýär oglanlar. Häzir şu bahasyna 18 Camry, 19 Camry tap bolýar. Ha o elbetde tap bolýar. Ýöne full däle prostoyny. Ýöne 17-18 Camry ken, bu bolsa ütköşek zat. Ütköşek zat sürjek oglanlar üçin bahasyna diýär. Ýa-ni men muň bahasyny aýtdym, aparaturasam badyr. Oram ýadyňyzdan çykarmaň, goşmaça ýetik maşinler. Ana oglanlar, şuňa abzor boldy. Abzor göwnüňize ýaran bolsa, maşin göwnüňize ýaran bolsa, men eden işim göwnüňize ýaran bolsa, like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyzdan paýlaşyň. Abzorlar ýygy-ýygydan gelip başlar näs bolsa, basym daha şowda gitjek, daha şowda barbam abzor etjek, ütköşek maşinlary, maşin bazarlaryna gideriz. Opşam kontent kensiz üçin agza bolun, köpüňiz agza bolman görýäňiz 100.000 ýeteriňler, reska bir motivasiýa artynda ulura konkurs edeliň, maşin bereliň agzalarymyzyň birine. Basyn agza bolun oglanlar. Awryonyň fanatlary, size de men berdim-ne? Ana size awryon abzor etdim. 2014, 15, 16, 17 modelim gabat gelse elime düşse abzor eden. Sözlerşim ýaly başga haýsy maşina abzor edeýin. Onam ýazyň kommentariýada.
Kim nähil maşina alasy gelip ber. Her biriňe oglanlar öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galynlat bolar. Näme üçin men oglanlar diýen? Gyzyň içinde maşina arzu edip beren az. Gyzyň köpsi durmuşa çykýar ýa gelinemiz uje durmuşa çykan. Ýani ýollaşynda maşina bolsa öz maşina bolýar da. Şo gala kanana, dawaçy.